Şat soragy bar. Ine adatça bizde bilen başgalarymyzda beýlede eşeýli bolmagy mümkin. Umman opşy dünýä boýunça alanda erkeklenki dogry, ýa-da kam näde? Ýok, erkeklenki näde dogry? Geçmedi o. Ayarlankam dogry diýerler ha. Ýöne indi soragy başlaýdy. Haçanna erkek ayala senki dogry diýenne erkek şonu dogry mı näde dogry? Dogry. O näde dogry? Erkekler näde dogry diýerler da. Dige şonu dogry. Barın maty näde dogrymy? Ba. Logika alyp çyksak bolýa dostlar, zenanlar, gyýlar, agalar. Durmuşda dogry, o da birinki makul wagtyň dogry. Sen näme diýýän adam, göreli? Besko, Çan, Merdan, Li, Rövşen Ayakkab, Hüdürlüye, Yeni Ayak, TikTok filmi. Kenşa. Besko, Çan, gün-günden öz usatlığını östürýärdi. Ol şu fudun kunfun işe sırlarını öğrenýär. Ýöne yekece stil başardan okdy. Ol stilem yegil ayak stili. Beşko Çan näçe tijentede bu stil onu juda agyr gelýärdi. Inni ol Beşko yengil ayak derle, Beşko ejir ayak diýip tanalýar. Şufu, bu stilin sırrı nämede? Ine. Beyber, Kitayski mi? Yok, Kitayski. Rövşen ayakkabıları, Kitayski barka, Kitayski giybe. 3. ay, Mart ayı, Liboy meseleni pul soğuyan yani deyip çözüp berýän adamlar doglan ayı. Bulayda doglan adamlar ılgat görülüň yetip bilmezliklerine ýatsan ýerinde hikaýasyny galdyryp ýetýärler daro. Oňa näme diýjek? Prosto bu adamlar algysız, bergisiz ýaşaýarlar. Pul nirä soğuyan belli de bular. O sebäplen üçin pul ular üçin esaslat, pul berip tapmak. Olar bir wariant. Garaz bular Türk seriallarda gılavlı geroylar ýaly, ölüp direnýärler, dirilip ölýärler, düşünürýärler. Näme diýsen geçip durlar bular ha. Garaz Mart aýynda doglanlar, degmeýärler, degenem aýdan gözlem etýärler dara, otloýjy, nerwin tutulýjy. Alo, salamu alaikum. Waalaikumsalam. Bu radyo? Hova, şu radyo am. Aydım koyup bolýarmy? Hova, ağam qaysi aydın gerek? Agry söz bar. Çay, su koy. Näme aydım? Enem bilemok bu şu aydım. Çay, su koy. Batır şu aydın bilýärmi sen? Ay ne diyorum kanka. Bir şey diyorum. Ne dedi? English. Русский язык. Türkmen dili. First word. Roof. Крыша. Бычак. Window. Окно. Pencere. Ay ne diyorum kanka. Bir şey diyorum. Pencere. Okay. Door. Дверь. Кафе. Кафе, kapıda кафе. Next. Stairs. Лестница. Басканчак. Okay. Next. Wall. Стены. Дивар. Garage. Гараж. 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 Автодорога валеда. Yok. Floor. Etаж. Kat. Living room. Гостиная. Mehman otağı. Kitchen. Кухня. Aşkhana. Bedroom. Спальня. Yatılan otağı. A bathroom. Уборная. Hacathana. Okay. Iniki. Gazebo. Впервые слышу. Ben şu anda öğrendim. Нет вариантов. No idea. Gazebo. Газибо. Комментарий добавили.
Даже не самомобил. Да, блин. Ай, ладно. 500. Ай. Ну, блин. Вах, блин. Давай. Ай. Amalia. Yine şu kim? Ahmet Nazar. Ahmet Nazar. Yine şu kim? Seren. Sait Ali. Şu kim? Hadi. Hacı? Doğru. Şado. Kim? Emin. Rasim. Mesela şey orada Shakira. Celil Nurudi. Züleyha Kakaya. Makan. Makan. Bu kim? Lady Gaga. Insta Samka. Asif. Yuri Şatun. Niletta. Şöyle. Sadece gidelim mi? Yok gitmeyin. Men başlık çağırı akıllıca otur. Şunu illeyim ayva ver. Biteceğim. Açayım mı bunu? Fikir yapalım. İlleme bunu. Çiçek mi? Yok. Çay? Yok. Hiç koyuyor. Ne çiçekler? Tüyücü. Olur ya. Tüyücü hala ya. Bu kadar diye tuğduran hala ya. Şunu mu? Çay şunu. İçmeyin mi? Ecem bardak değil. Bu Ecem ne yemek değil? Elleme değil. Yok. Ne içmedin? İçmediydim şantiyon mu? Yok. Şantiyon ellemeden, ellemedim. Berikalla, sen yemek yanmı? Avşarlarına gelin mi? Berikalla avşar. İni şuna sen içme Ecem dinleyelim. Şuna hem ciddi finki. Çıkaracak mı ne? Şimdi çıkaralım. Hayfını şak. Şunu şak mı? Haladın şunu. Amerikada Türkmenler öz aralarına hayta dilde gürleşýärler. Men aýbyla Kaliforniýada ýaşaýan türkmen joralarym bilen duşmana gitdim. Gelin size gürrüňlerimizin bir bölegini görkezýän. Look, I think you have the vibes. Thank you. And it's human nature, I think, to be curious about finances, like life. You should do salaries. You don't? That keeps me motivated. Every cancellation, $12. I'm like, no, I can't waste that money. I have a tip for you. It's a website called Hip Train. They connect you to personal trainers from abroad. Like I had a personal trainer from Brazil. Like dirt cheap, I don't know. I don't even remember, maybe $10 or $20 for like a session. When you define muscles, I'm so jealous. Maybe that's why the comments say, oh, it's easy. Maybe they mean, you. You horse there, I don't know. Yeah, I do remember that. Yeah. So I say now that my goal likes to be a hot yoga mom. I like that. Hot yoga mom. Yeah. Are you planning to continue during Ramadan, your workouts? Türkmenleriň öz arasynda başga dilde gürlemegine nähil garaýan?